بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم Elif Lam Mim Muteşabih ayetlerdendir. On manisini Hudaýa tapşyrmalydyr. Ol Hazreti Resul Ekrem bilen Hudaýyň arasyndaky esrarlardandyr. تلك آيات الكتاب الحكيم Şu sura hoşan ayetleri hikmetli kitabın ayetleridir. هدى ورحمة للمحسنين Yaxşylyk etýänlere hidayet we rahmet bolan haranda. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون Ol tor yaxşı iş etýänler ike namazyny wagtyna ýerine ýetirip eda etýärdiler. We zekatyny berýärdiler. O ödüleri de ahirata iman getirip ahiratny aşkar bilýärdiler. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون Şolar özleriniň Perwerdigarynyň bolan ak ýoluň üstündedirler. O şolardyr nejat tapyp maksat muratlaryna ýetýänler. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين Ve adamlardan bäziler bardyr ki satyn alar bihude we lagu keplerini ta bilmäni we ilmsizlikdan Hudaýyň ýolunyň gumrah etsin we Hudaýyň ýoluny maskhara etsin. Şolar üçin haru delil etýän azap bardyr. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّى مُسْتَكْبِرًا كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ O wagty ki şoňa biziň ayetlerimiz okulsa, şonno tekebburlyk edip ýüz gaýtarýarlar. Goýa şonu eşitmedik ýany bolar. Goýa iki gulagyna agyrlyk bar ýany bolar. Pes şoňa nihayetde güýçli azap bilen boşluk ber. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti lehum cennâtun naîm. Tahqiq oltor adamlar ike iman getirip salih amellerini kesbedipdiler. Şolar üçin nygmatly cennetler bardyr. خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم Şolar şonda hemişelik bolarlar. Bu zat Hudaýyň hak wa'desidir. Ve Allah tebarek ve taala tamamy işinde galipdir we hakimdir. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم Allah tebarek ve taala asmanlaryny tütünsiz halq etdi. Kesiz görüp durur yani stun ýokdur. O yer ýüzünde beýik dağlaryny sabit etip berqarar etdi. Kesizlerini harekete getirip titretmesin. O yerde her no heywanlardan ýaýratdy. O asmandan suw nazil etdi. Pes biz yer ýüzünde anwa aqsam peýdaly otlaryny göwürtdik. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين Şu zatlar Hudaýyň yaradan mahluklardyr. Pested ey müşrikler, maňa köködüň Hudaýdan başga zatlar nämen halk edipdir? Belki zalimler
aşkar gumrahlykdadyr.